adamların durmuşunun yokor derejesini ve hilini üpçün etmek, Türkmenistan'ın devlet siyasatynyň wajyp meselesidir. Biziň alyp barýan ähli köp taraply işlemimiz mehriban halkymyzyň hal ýagdaýyny gowlandyrmagy, raýatlarymyz üçin awadan, asuda we bagtyar durmuşy üpçün etmäge gönükdirlendir. Owa maksatnamasyna laýyklykda geljekde de biz täze owadyr şäherleri iýdigider gurarys. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Üns beriň, owa täzeliklerini size ýetirýäs. Hormatly owadaşlar, owamyzda täze muzeýiň düýbüniň tutulmagy münasibetli biziň owamyzda oň daş töweregine degişli taryhy maglumatlaryň, tapyndylaryň ýygnalyp başlanlygyny size ma'lum edýäs. Maglumatlary tapyndylar toplamakda bäsleşik geçirilýänligini siziň dikkatiňize ýetirýäs. Häzir bolsa bäsleşiň şertleri barada täzelik üstünmi? Dinläp otyr. Biziň owamy täze ahyry. Taryha değişli näme bolup bilsen goý? Edip bolsa özümiz geljeği tarih bolaymy. Prezidentimiziň parasatly siýasatyndan ugur alyp, täze owamyzda täze muzeý döretmegi maksat etdi. Näme balam? Mehriban adam. Bizde tariha değişir köýüne zat balamay. Bizde köýüne zat bolup bilmez balam. Hudaýa şükür. Döwrümizden başlap ählice zatymyz hep täzejedir. Muzeýine getirmeňiz haýyş edýäs. Bu muzeýi açmak bilen, bu tapynlary toplamak bilen. Taryha değişli zatı gözlep näçe diýdini? Onun ähmiýeti. Owamyzda 100 ýaşyny biwene bar. Watany nähili. Şoňaky diýip muzeýde goýaýmaly. Mirasy nähili. Taryh kimi ýokşam. Ata-babalarymyzyň nähili durmuşda ýaşanlygyny, nähili öý gurarlaryny ulananyny. Ay sadagasy gideň bizim toprağymyz durşuna taryha. Gaty dogry aýdan kaka. Wak arman umutlardan. Men kelläme gelmeýsin diýdini. Bäýbä. Kadym şahyryň hadynatyny üstünden bar aýtama. Biziň owamyzyň Onu muzeýe tapşyryp bolmaz keýwany. Assalamu alaykum sahabat. Wa alaykum assalam. Ahir muzey barada bildiriş beripsiňiz o. Bildiriş berdim başlyk. Ha, näme oňarmandyryň be? Ýok, gaty oňarpyň. Bilen kömek aýgyrmaz. Kömege ente kän gerek bor başlyk. Sahaga. Hormatlar kadagymyzyň mirasy sarpa goýmak, milli gymmatlyklymyzy aýap saklap, geljekki nesillerimize ýetirmek baradaky edýän atalyk aladasyndan uğralyp, biziň täze gurulan owamyzdy täze muzeý döretjek bolýan gaty dogry. Şoň üçin bizem kömek aýgyrmaz. İl günüň aladasy ile ýaşaýan adamyň gadyr başgadyr. Bu wagtda hormatly prezidentimiziň jany sag ömrü dok bolsun. Bir serede bu gözellikden diňe gözüň däl kalbyň dokunýar. Hatar hatar goppoyaly jaýlara ýatladyp dur gowhur ýüzü we owam toy bayrama beslep günüň aýlaran seneni toprağymyň bezegi owam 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 seneni toprağymyň bezegi owam edip durmuş ummanına yüzeli ovam baltavaryan kuvvetlara edip durmuş umman. Ine de son köwrüm. Inne öwrümden saga ekrançylyk meýdanlaryna gidilýän ýola sowlan ýerimde ulugyň badyny haýalladaryn. Barabam ýoluň arasyna bize garaşyp çykdyran şar gara taşly, orta boýly, ak meňil gyýdan, ýok, gyýzal, peri-peker, hür melegiň deňini ulugymy saklaryn.
Şol owadan gözel awtobusda girensiň. Bu awtobusyň içi dibinden ütger. Wah. Ayjanyň şeýdip awtobusa garaşýaly, men ýoluma garap duran günem gelermike? Artyp galan diýseni. Bu awtobusyň gapsam mara. Bu iýilleri görende öýdünden açylaýagy. Bize gezek gelen bolsa ýar saçylyp ýar saçylmaz görýärmän görkäm ýagy. Agay, sen o giyin yerin gurrun etýäňiz. Her näme doýsa siziň öýüňiziň deňine gelende durýaş asdy. Bizim öýümiziň deňine gelende welin durjak ýalyk etýärdi. Sürýärdi gidip berýär. Ilgap mülmeli gyz awtobus. Ne aýlycan. Aýcan münürmeli bolanda welin. Awtobusy düýe çökerenýär. Senem hiç saate düşünmen ailen bir derek yere kategoriya. Ay tamam avtobusu algap minürýänligi üçin ona sağ bolsun aýtmaly. O nämçi men ona sağ bolsun aýtmalymyşym. Ine avtobusyň içinde börgeden ýaşgylar bar. Şolar ılga bersin avtobusyň deňine. Wah cumawlilece. Ailen avtobusynyň deňinden ılgarsyn gölin. Näde ýerdik bir kilen bilicejik. Beni de uğurlayın. O zaman Şahcan hakkım bir tanımayarım. Ene miras yemek näme? Ata-babalarymyzdan galan hemme zatlar mirasda köşegin. Ene olardan bize galan zat barmyka? Howa bar. Parahat durmuş. Şolardan galanna. Yok, onu diýemek. Zat ýokmy zat? Sana näme zat gerek köşejigin, he? Maňa däl. He, ýadyma düşdi gadym kızat soraýar. Howa bar. Men halda okoýadym. Ejemden galan dokma daragym. Keferim var. Haldan dokan namazlygym var. Yüň daragym, iýigim var. Neberelerimizden galan şaý seplerimiz var. Yok, o da sanňymda näme? Sanlygymda-my? Sanlygymda neberemizin mirasy var balam. Şonu berjekmi? Howa berjek. Ýöne ony neberemizin öňden gelýän däpdesuruny görä. Maşgalada atanyň at daklan oglana bermeli. Men ony atajan öýlenenni şoňa berjek. He, şeýlemi? Nätdiň, bildiňmi? Hawa bildim. Näme araken? Miras bareken. Berjek diýdimi? Hawa berjek diýdi. Seýlemi? Men hemmesine mal. On saňa däle atajan kakama berjek diýdi. Sen maňa berýär diýdiňa. Dur diýen saňa, dur.
Allah canlarım men onu nerede koydum kan? Koyan yerimde de yok. Ya iyiliği al okumağı da kalaydı mı kan? Be, ödüm ben onu hiç kime verem o. Ha. Şükrağa salam elim. Ha, kurun kem oğut mu? Ne böyle aladar gördüğünle? Ye keçem ağtumulim matıgaydım, son tapam o. Bay bo, mağtumul yerengitsin morda 10 tekin zatravat kayıtmalı olaymada. Ben ne bileyim, utarım ne bileyim. Ben sana var ya şu yanımdan ayırman okap görünce mağtumul akıllarım tam tapam o ben. Aten mi olsa? Tapılarla şükrağa kaharlanma. Vii yatıma düştü. Olmadı ben ödümü geri getirip vereyim. Ben sen mağtumulini alıp sağaladım, kakasız koyadım ben ona. Han barbar. Eğer ben değişip pene atıp, yomak atıp durmağa vaktim yok. Şükrağa, teyze müdeyime açılıyormuşsun. Siz ona ne mi koşut koşuyorsunuz? Ya müdeye balarlarına tavsır ayacak mı? Bay hedileyim olurdu. Ben hediyle verdim. Be, bunu öğrettiğin de. Sen şunun bir hileki böğrün böküp çıktı vurmayın. Hediyle mi olur değil? Hediler, ol tüyt miranın bark bir tanım olur. Men artamam müdeye balarlarımı değerli. Üstünden 100 yıl geçen bir köyde balınma. Ana, son tavsırsa. Ay o ya, mirada sizde var eken o. Ağzın gülkü adıma düşmez. Ol atan pahirden kalan miras. Onu tamam köylüler aydıptır ha. Yılaşan balı, derman hükümlü oluptırlar. Ol yanlış kura. Birden bir yerine de ağrıntı çıksa var Ha. ya. Dedin şipahanamızın kapısı içi değil mi? Daha da açıktır. Olun şükra, sağ olun. Sizin şu bahanağınıza bir barmalı olmasın. Bey, ne mi vızdap gördüm. Ha. Agronomun vazifesine senden başka adam gözünü tutbilemok mene. Toparala dediğinle başlık. Dev çalası yok, kov sen şu toparına. Ondan yerine başka bir yerini belleyenimiz bilen biz olur kumu kovumda oğa. Gözümüzün alını hiç yer giden oğa. Yerli yerden kömek ederiz. Kalı verse de yaşlılar var. Belki deriz bir yerin ikisini. Şehitliğe kovulaymağı mümkün başlık. Şehit de o teşli. Bir olan benim. Hani gözünü tutuyorum ben. Ay, bir kredi otuyorun golün bilmedim de. O çağrılerde aydımaydan oğluncuk kim şol? Adı neymet şol? Atacağına diyanız mı? Atacağın mı şol? Hava başlık. Taşından öğrenmeye bir hil canısı olun ya şol. O bayraktan verip gördün de size o. Hava, geçen yıl yaşlar bayrağını aldılar. Enezan ikisi Bilal'lı. Onunla ne fikirlenip otuyorsun sen he? Ay, başlık. Atacağın bizim traktörcüymüz da. Ondan toporum ulu. Kıyın nüşaymete diyen. Ay şondan başka traktör tapılmadı diyen. İşine öktü, ezber olurlar bizde kâne. Öz toporun içinden tapmadın, taşından tap vereyim. İkiden birini saylanda, bekbitlisine yapsılandır. Sen teş şulatlar kovulayan ödün. Ay, ulu topor da başlık. Yaydanlar ya da. Hanol, atacağın bilen bile bayrak alan mağara. Şu koydun adı kim? Kim diydin? Enecan mı? Hova. Ana şu Enecan bilen atacağını yol başı verlep, toporu ikiye böleli. Koy beğetleşip işler versinler. Sola tüy kovulayacakken başlık. Sol ikisi sonsuzun beğetleş yali işleşiyorlar. Hani gördün mü? Koğuca kelle diyorsan, İslenlik meselen çözgüdü özünden geliverir görsen. Ondan bu teyde dörüdülecek mudayın işine de yakinin kömek vermek unutma. Baranla işin uğruna olsun. Bar.
Bolyala Aycan, bana yollaşıyorlar. Bileği değiller. Benim sana yollaşıyorlar. Ağa hiçtat burası yoklu. Özüm bilýän, öýdekiler meni at ýere goýberen oklar. Ağa, Bolyala, şu maňa gezek gelse bir bahana tapaýan. Ya da adam diýen mama etdiň şonu. Ýoş, maskara etip barýanla. Senki diýmän näme? Entek düdügli gürleşmeme görem oğlum bilen. Bolya diýmedim. Yüreğine şu söz eşiteti gelip çıktır onları böyle. Ağay, Enecan, bolledin mi? Hani bolya görür. Bir zady bolurlu. Qoňşy. Armada. Gaty çynyňyz bilen sorýan bolsaňyz, ağarmajak bolaýar. Atajan haqqı. Traktoryny ginnanca taýarlaýanmy? Ay howa. Wi, şu nirden qaqaň duşdy. Wah, jan oğlum gayrat etdi, gyzymy gelin alja. Traktoryňda elinjik aýla diýdi. Menem aşy daýymyň sözüni ýykmajak bolup taýýarlyk görüp durjumsy. Akkancan, gatar kayın bol. Yerin yüzünde uloğa apışıp sen traktörün alayanına da meni bu jagaş tırtırına düzäýmezler. Traktörüňde gelin anja. Gülen aylay. Ay, gör da Enecan. Menem şuňa gaty agyr ýük urmanymy kem göremok. Gölämiz ýeňilrägem mor. Ağay. Şuňa da diýmen geçiberdi seni. Joracan, sen özüň birinji başladyň ha. Jora diýersiň saňa da. Tutuber şoň tarapyny. Gelin anja da şoň bilen gidiber bolýarmy? Traktorynymy? Ol seni mindirjek diýdi. Men dereme ýanyna minäý bolýarmy? Ay näme Joracan, ruhsat berseň minäýmeli borda. Min, armanyň bir galmasyn. Vay, Enecan, dursana, Enecan. Atajan, salamu aleykum. Wa aleykum begli. Omy adayla. Hudaýa şükür. O näme? Täşlaga hemmeler düşölge ýygnansyn nedi? O näme beýle? Goşulukdyra. Ay mene bilmedim. Özüň mark göräýmeseň, ýygyna etjek bolýar öýdän. Sen adyny dilinden düşürmän meýletin çağırdy. Oň ýaly bolsa baraly. Çynnaqa ýygnak geçdikdirler. Begli eşitipdiňmi? Ha. Epenini bir gün toýa çağırypdyrlar. Onsoň näme bolupdyr? Vay vay. Hansunam bir görey. Ya Baba, arlar çakanokmy? köşecigim. Arılar ören iseňer bolýarlar. Olar günüň dowamyny sol daslara uçup, so ýerde bal toplamak bilen mesul bolýarlar köşecigim. Olar öz aralaryny islemeýänler ýaltalary halamaýarlar. Hut soň üçinem balarlary diňe ýaltalary hem garagollar çakýarlar. Baba, olar birden ýalňyş çakarydy gorkanokmy? Köşecigim, balarlary ýalňysmaýarlar. Baba, arlar çakanda gaty agyrly bolýam-ka? Ay, ýokla. Bilmedim de mene, çakaten çakanok köşecigim. Ana. Ha, ondan olar kimin kimdigini gow tanaýarlar köşecigim. Näde bu? Olar merdi, hem namardy gaty gow seljerýärler keýwany. Vay. Hay, dedim emmer. Hay. Bu mene näme tanaňyk? Mene tanamajak bolýarmy? Howja bolun, how? Hey, çakaýma, eşdiýäňizmi? Baba, näme
molly. Olar kimin kimdigin taramak üçin aklar akın. Hey, kaldı ola akın, akıllıca olun. Hay kakati. Olar eyem kimin kimdigin tanayan ya. Hey, vay ey. Ey, vay. Vay, ey, vay. Allılar. Vay kakati. Vay kakati. Vay duru var ne molly. Ay dur yerine bir esten oğa. Dur akır kakati. Dur Ay, bana ho, men ahır kana bak, men yer bak, ey, vay. Ey, day bulun. Ay, ne molly. Ha ne molly kakati. Ay da ne molly. Dur ayınni. Ar çaktı mı ne molly çaktı mı arı. Vay dur oğa dur diyenin. Dinle oğa. Ya molly gorina. Bu aralar zor eken, dur kınamız ar eken. Bu aralar zor eken, dur kınamız ar eken. Düyenin tebar eken, can keyvani keyvani. Bu aralar zor eken, dur kınamız ar eken. Düyenin tebar eken, can keyvani keyvani. Arılar çıkaydı mı? Dil vurup bakaydı mı? Duydatı çakaydı mı? Vah vah can kakası kakası. Duydatı çakaydı mı? Vah vah can kakası kakası. Dorku bilen edepleri ağayunu sıpattır. Dorku bilen edepleri ağayunu sıpattır. Ah apattır can keyvani keyvani. Dorku bilen edepleri ağayunu sıpattır. Ah apattır can keyvani keyvani. Köngül berip halanım, söyüp nazar aylanım. Yüzüğütten saylanım ey, can kakası kakası. Yüzüğütten saylanım ey, can kakası kakası. Sarıcatam gerek gel, karacatam gerek gel. Sarıcatam gerek gel, karacatam gerek gel. Den aydanın telek del, can keyvani keyvani. Sarıcatam gerek gel, karacatam gerek gel. Den aydanın telek del, can keyvani keyvani. Zehmeti hakayımdır, bar yumşuna tayındır. Öz gününe kayıldır, hey can kakası kakası. Öz gününe kayılır, can kakası kakası. Lokmana. Do, sen näme nägili bolýaň? Barsaňa şu ene janyňa atajany derek yol başy ol diýenim ekenlerde. Razy bolajakmy? Maňa näme şodatlar gerek diýdimmi? Ýöne özüňçe bary ýoklar saňa üstüňden höküm sürüp dursa, onu aýt, muny aýt diýip dursalar, şonda bilersiň nämeň nämedigini. Han şonda da akyl satyşyň göreýin. Akyl satamam men.
Ýöne bolgusa zat üçin keypin açyp gelýän ýynanýan. Agzyňa suwalan ýalak bolup durman. Kimde näme teklip bar diýlende aýdaýmal keniňne turup. Nämäni? Nämäni? Men adym teklipe girdaýmal keniňne o. Beh, saňa da boş gürle diýsen. Sen şonuň orýaňa. Men hep tirkeşip dost diýip gören adamlarmy? Hay bolýar-da. Onsoňam. Bular ýöne-möne ýere topary käwele näldirler. Göwünleri ýetmäz oňlar şeýdendirler. Menem şonu aýtýanda. Dur Elmurat, men başga da diýjek bolýar. Birinjiden üçümizden bir topar. Enejanyň däli atajagyň toparına düşdük. Şonymyz o. İkinciden hemmi diýilen zat edip bermeliýän zat ýok. Bolanda näme o ýol başy? Üçümüz ýerli ýerden maslahatlaşyp alajatyn etdik. Bu ýol başyň derrew bellisin eder. Howe, özün bätleşikli işlemellikdämi? Şoda ho, şeýdip maskar edip kowdyr. Derene de näme? Seni bellersa o. Dostum, bu ne bolýar? Hey! Aranda yürü. Yürü. Satrak gireli, sumi. Salam şükurağa berlepdiňizle. Babam däldiranok arlar tanamady. Wah hey, babam ulil tanasa da arlan tanamaýşyn niýsene. Mama babam arlar tanansoň çakdy diýe. Han sen bir tal dursana jetirdik. Şu kanalarymyzy arýyňda herni dağıtmadyk, balan adyr näbilsin diýipdir. Aýyn habidem. Wah hey, şu balın adyryna mara. Şu tiziň kiýaly biläýsediler şükurağa. Baryňyň ýöne eňeňde jaňda kılan ýaly. Bir geçe can gaýgy gassaba ýag diýipdirler. Çaltyraçyk näme emin orta ýerde görýärdim. Häzir şükurağa. Wi şükurağa. Kitabyňyzy tapdyňyzmy? Hem agtym olaynymy? He. Tapdym. Onu Juman dogmady muzeýe tawsyrjak diýip alypdyr. Wi, muzeýe diýenize ýadymyşdy. Ola tez wagtda açyljak idi. Astalar ogdaga ýydım. Şu täze bir zat astalar ýyl üçin bäk etdiler. Ha. Oho. Taqatynyň gyýjagady. Wi! Hormatly täze toparyň ýol başydy. Hani, gelnaja gitmedilermi? Wagt gitjekdimli. İşli boldum-da. Ha. A sen näme? Göleňize gitmedi. Wagt, gölejigimi gelnaja ekitjegim çynymdylar. Ýöne sen galjaň işde etdirdi. Özüm ýanlar gelnaja gitmese utanýan diýip olam galyrman bolly. Kakasy. Okey wani. Menem bir zat aýdaýyn maňa da hä diýýär. Dinlenmeýäni näbilýär. Aýdy da how diýlenni. Atazanyň okugy tork gelenini esleýil boldy. Gullugynym diýnik geldi. Oňdan duşlary ýam öýleşikli bolup çagal çoğuly boldylar. Ana soňurun ne diýen men? Keýwani, bu zatlar aňsa çözülýän iş däl. Onu eýtmeli, bunu beýtmeli. Bu çynlakay sam pikirlenip çemeleşmeli iş bi. Düşdüňmi? Menden agyl pikirlenip sen onda 60 doýarjakmy? Bak Keýwani. Koçygydyň ýanyna 60 nedir, 100 nedir? Bizem durmuşurymyzda ýaşdärdik. Çuvaryl kandırmışa çıkanın ýadynda mı? Meňeme ýaşym geçipdi, rady bolmaýa. Rady bolman aladyň näme? Gözüňi çynkardyp senden maskara aljak diýip dursaň,
Razı olman be korktum. Adam gördün mü? Diyeceğim olsa. Artık kudulayıp, soğuluk sayıp yetiştiler. Artık kudulayıp, soğuluk sayıp yetiştiler deyip. Ona minne giyeceğirsen bolma da. Ana keyvan, men alak ettiğin valla Suat oğlum bilen birinin kıyını traktörün önüne kesip atıp alık kaybilmeli ha. Doğrudan ay valla. Kakada düşünýänler. Ýöne soňky döwürde şu assydaýyň gyýry ene janwara. Şu ikisiniň gurruňy köp ow arasynda. Menen ikisi bir gaýdy diýip begenip berdüm bolyn. Biler brigadany käbölüp ulu dawamysyna ýeşdi. Kim aya vurrun etken? O bana ayarlar mı? Bizim eşitdenimiz aytýas. O bana ayarlarım aňyrsynda bir zat bolmasa ýöne ýere aytýan näler bu zatlar. Bak onun doğru, yönümün sonu bilen mi zor oluyor? Sen oğlun bilen oğuy brigadada ağzalarıp döreden ok. Onun her sefer topara yol başılık edip beyazlaşıklı isteyen. Vah oğulcuğumun elinden gelmeyen zat yokla. Vah mağlayı olsun nahirne. Bolur keyvanı, bolur. Al yani iyinin alkışı olsa hem biraz gülyan olur. Çağırlar. Biz mirasımıza ayıwly seretmeliler. Ha, gelin. Bilýäňizmi çağırlar? Ata babalarymyzyň medeni, maddi, ruhy gymmatlyklaryny ýygnamak, olary öwrenmek hem-de ayıwly saklamak biziň mukaddes borçymyzdyr. Ana şo maksat bilenem biz täze obamyzda täze muzey döretmekçi. Bu muzeyde halkymyzyň taryhyna, däp-desturyna hem-de milli aýratynlyklaryna degişli bagtyar zamanamyzyň ajaýyplyklaryny geljekki nesillerin biler ýaly gymmatly eksponatlar hem maglumatlar bolar. Bu muzeýe häzir siz gatnarsyňyz. Ýyllar geçer. Bu ýere sizden önjek çağalar gelip siziň nähil ajaýyp durmuşda ýaşanlygyňyzy bilerler. Bizden öňkü döwürde nähil ýaşaýyşyň bolanlygy bilen tanşarlar. Bu bolsa olara ata babalarymyzdan galan mirasymyzyň ene toprağımyzyň juda mukaddesligini hem-de onu jan tenden söýüp gözüň görüji ýaly goramallygyny ýatdadyr durar. Biziň halkymyzyň dünýä taryhyna özüniň münasip ornunyň bolanlygyny geljekki nesillerim bilmeliler. Düşnüklümi? Yollaşmalym taryhda meňe münasip ornum bolarmy ka? Elbette bolar. Hemmeňizge münasip ornuňyz bolar. Haçanna mehriban arkadağımız ýaly beýik maksatlara gulluk etseňiz. Sen näme sesiň çykarman bolsun? Ya bir goýun edegdimi? Han gel bärik. Gel. Gel.
Aytani, Tarihda men ornum bolmazmy qatiyan. nämişin? Meni hemme yerden qowýarlar. Qowmazlar. Hey sen ýaly goçygdan bir qowup boldy. Senne ulanyp ilmine gerek gerçek goçygyt bolarsyň. Qowmazlar. Gel yere gel ye. Oğlunlar, ağırmaňda. Bu ne? Gatornaşypsyňyzlar. Ay bire başlyk. Dostumyzyň ýanynda kömegi gelip gelin. Muň ýarata bizlik däl eken. O näme ýarasy? İlmirat näme boldy? Maňa däl başlyk. Traktory bir zat boldy. Kiýşin kemini bilmedim. Näme traktor döwlü diýip 3 bolup ýa tutmaly zat ýokdur. Ay dostumuz ýeke taşlap gitmek bir hilrak gördük de. Bide başarmadyk gelin. Däliň diline enes düşer diýe. Täzejeligine işini gören, uy. Menen özüň dilini tapaýmasaň. Hany? Yerleriňizde baryň. İlmirady kemet oňaros muny. Ay barho. Soňky wagtlar halit gaharjaň bolupdy. İlmirad. Ýanky suwlyga oklasana. Suwdan ganala ho. Bir işe gydamyzsoň haçan diýin jaljagymyz belli däl. Ay biziň hem düşüp gören toporumyz ay. Maňla ýok kenay. Beýlik toporlara hedili düşüpýärler. Ha olay. Şolara nämese de adyn tutýan ýok. Onsoňam olar biz ýaly günüň aşagynda durup gyzgyn suw içip beren oklar ho. Bolman näme o? Olaň ýol başçysy dogum bulsa da. Ýol başçylarynyň dogumlulygyndan mı ýa başga zatdanmy? Aýlynyň awlara wagtal sowjak suw ertip berýän näbilýär? Ay näetdiň ay? Hemmesine mi? Ay ho, hemmesine barmaýnym. Pek gelin ne diýen aýnym? O görgüli enejan sünertýär suwy. A beýleklerem näme? Oň arkasy bilen hezir edişipýärler. Oň ýaly bolsa bize de getirsinler daro. O topar enejan sünertýän bolsalar. Bize de atajan sünertirämeli. Dan atar. Senem çeýekdi demeniň bildiräýän aý. Gep berde ýol başçylykda däl ho. Gep berde. Şu sowjak suwy içip bu ýaly bolýan ýüregiňe ýetinde. Doğrudan amay. Aýly soňky döwür enejanyň ýanyna köp görnýär diýäsler. Asyl bir emmaçy bar eken o. Adamlaryň kellesini işleýişine ýa. Öň beýden okdy. Ýol başy bellerini ol gözüni ýylaýyp durýar. Görýärmi ony? Bay. Daşyndan öräýme ýuwaşça çaýga diýjeksiň. Ýere wakandan ýer workar diýilenne. Galanna bilemok ho. Aýlyň awtobusynyň sotaýdan aýrylmaýany açyn. Özüm hem saýa tolsoňy. Ýyly gürletseňem enejan pagtan emmeden köp ýygýa diýsem bolup. Haçan görseň olaň ikisi keşiň içinde likirdesem bolup ýörenmişler. Ay ho, o zatlyň işan zatly. Näme? Ýol başadyň var. Hasa ýöredýän özüň bolsaň. Galam elinde nämeden de bolman nuro.
He? Aile? Neme enecan. We armanda. Bar bol aile. Sen ne beyle berlepsinli? Qowluk mu? Näme bir zat bollumy? Yok. Nemelay gurrungum matta sen bilen. Ay oğlan, o näme gurrumy? Yok. Men Aycan marada soramana geldim da. Aycan? Owo? Ha, näme oldu? Owo Aycan marada. Ol bugün işe çıkmadı olun qowluk mu kadiyecek kolumda? Ana sana gerek bolsa tezelik. Owo qowluk. Aycan'a näme bolsun dünýaly bolup. Bir günlük ruhsat aldy. Zerur işe çıkıpdyr. Bar aladan şo bolsa arkayın olay. Erter gelýär şoýyn. Nemelay enecan. Ol bara. Aycanlay. Nemem karay. Vay sen ödün bilen okmuşoň näme way diýerligini. Ay. Bilýänlay ol bara. Onda da ol Aycan bara. Hawa. Neme dermi karay? Maňa rady bolarmy ka? Neme der, razy bolar. Be. Inecan. Doğrudanam şu çokaçinni men seni tanamadım mı kam? Ya bu zatları men içim yakma uçun yürüyüt edip yürüşün mü ki? Men gelenim bilip içimi yakma uçun tapyanca oyunun bulmalı bu zatlar. Yermen içimi yaktın anda ondan el içinde yayracak kurulunlar ne edecek diysene. Sataşıp ıkbalım ya da boş hıyalım gıyt Kanımda kör edip aşkın ataşın Bugün için taşlaştırdın yolum gıyt Kanımda kör edip aşkın ataşın için taşlaştırdın yolum gıyt Bir vardır ya duyulur mu ürküdü Öncüler yan dirigine ayolan Arzularımın kanatını çırkıdı Sıynasan da bakıp sarlı göz bilen Yüreğime söyleyen ligin melim gıyt
aman zalim Aşk odunu yanıp yürmen alovla O mehrine yalan sana ayola Coşup gelen kahrını cılıvlap Seyyen olsan dolun sana ayolan Coşup gelen kahrını cılıvlap Seyyen olsan dolun sana ayolan Tahaga salamu aleyküm. Yürün o vaatlerine gideyin. Wa aleykümselam. Täşlinim sen midin? Tahaga çete çıkıpsınlar. Forumağıma bir hiri olin. Bileti gelcilik kursun. Birden öňümden meňli daýdam çykagadı. Men yigidim nirden alyp gelýän diýip sorak berdi. Jogabyň taýyn boldy. Ay sene menim şu dogruçylygyň aljak gelle. Daýdan paýdan soranyna da bir zatlar tapyp arlap goý bererler. Senden näme gep gitmi? Onuňa dogry. Ay aýtmasy bolsa aýtmasy ekenna. Daýdama da Tahaga aýtmasy ýerden gelýän eken diýip jogap beräýmeli orda. Aydynym. Şu ýaşdan soň ejemlere dip turup gitmejek atsyn soň. Ay Tahaga ňar bola. Inim. Men arheologlaryň ýanyndan gelýän. Muzeýimiz üçin täze tapynlar seljerip gaýtdym. Ýoksa da pagtan nädýän? Adyldy bilýärmi? Yan geçip barýakam finledim tuğlemen tek meydanyna pagta kän. Şu ýylyň hasyl geçen ýylynkydan gowragam ýalymy? Tuğlemy ihlasymyza görä etşilbildi toprak. Galanym gaýrata bagly. Gaýrata baglynsam alarsyňyz inşallah. Tuğleme hakyny wagtynyzyk berip dur döwletimiz. Esasy adam, halkyň höwesi bar. Çeken zähmetiniň rehnetini uzaklaşdyrman görüp dursa daýhan üçin şondan başga näme gerek? Şoň üçinem hasylyň ýerde galar öýtme. Olya mı täsizan? Olya Tahaga. Sağ ol. Awol. İyisin uğruna olsun. Olya. Sağ ol täsizan. Sağaman var. İyigim gözleyen. Sen görmedin mi? Yok ana yok. Cemaat, kimde kimmen iyigim tapıp berse, cüceli palav bayrağı vardır. Oglanlar, Şükür ağanın maktumluyunun özü duran çağır tarih diyenini öz kulaklarım bilen eşittim. Öymüzde kadim halı vavelin, dädbek
keleceğim bilemokta. Yer bol yağlanır. Inni başka getirecek adınız yok mu? Metötte şuna lay. Birisine gelen okvelin. Köne laytta. Oho. Tokarcı hele oğlatlar getiriyor aycan. Tokarcı yeni neyme getiriyor ay? Ay men hissat getiremem. Tötte inem iyine bereyde. Ana sana gerek bolsa. Olam şini idine vermeli. Inem iyimi kim birinci tapsa cücel pala verecek dedi. Ne dedi? Cücel pala verecek dedi. Siz enemin cücel palavundan iyen bolsanız gülmezdiniz. Oğlanlar malum geliyor. Salam okuwçylar. Salam. Görýän wan bir döwletli maslahat edýäňiz oň bolsun. Yollaş malum, ene. Aha. Bular näme? Tarih. Wah, bu eden işiniz gowy bolýyn. Bu zatlardan öňüňizdekilen habar barmy? He, gelam, gelineceğime soğuk alacak olayım mı? Alart, bekam alart. Vay, büyüdüklerin ovudanlığını. Aha. Terede, ana, şoyuduktan beyvem arttır. Bir de mi alart? He? Alart diyen, alart. Vay, ini. Ferit, bu kulak halkaların ovudanlığını, ana. Ha? Ana. Ha. Ana. O kulak halkan ovudanlığını terede, ana. Ondan alart. Alart, ondan alart. Kakası gül yaka. Ha, hava. Ana, ini. Şu gül yakadan gül şadım attır. Bir de mi alart diyen. Vay, ini şu biledikten komşularım arttır. Onam alart. Kakati, Ha. komşulara bir mihman geliptir. Şoň yakatında şeyli bir ovudan gül yaka. Bir de mi alart keyvan, alart. Kakati, alart diyen ölün, aliyan zatın göremok mene. Keyvan entek seyredip gözün burada okunsun, on son alart. Sen zat alacağın engden o. Ay dur, hov keyvan, dur. Yine hormatly adamlar, hatabatlarını dinledik. Eden işleriniz üçün köp sağ olun. Etmeli işlerim köp. Şol işleri bitirmekte size hemmeňde ulusluluklar arzu edýär. Näme şonuň bilen ýygnamyzy ýaktyp bolan edýäs. İş işinize boluberin. Sağ olun. Yollaş karşıdaş. Size yol başçı belderlik var eken. Halis gürleşör yalam del. Yüzü gözünüzü açın ağıyım. Ay hova da. Yol başçılık üýtgedýän ekeni. Uy, şeyle mi? Bilmeýändirs. Näme? Bilmändirs. Onu kim diýse-de sen mir diýmesene. Sen onu gaty gowy bilýän bolmaly. Sen onu gaty gowy bilýän diýänmi? Ay, bilýänmi, duýýanmy, görýänmi? Garab, sen o zatlardan habarly bolmala. Ayol özüňe baglylarla. İşiň bilen boluberseň, üýtgemände de iliňdegi mäjik geçäýmese. Onum diýmeýän can. Käbirlere eşdişimize göre uzak günni işlemän, keşiň içinde bukdoklap, likirdeşip geçirýärmişler. Şonda da şular ýarlan işi iýlik käwre gaty gowy diýermiş. Patany köp ýygýanym, şular ýarlar diýär. Öňde barjam. Oho, garşydaş. Sen bir hil çındırgyp barýanmy?
Ay yok Enecan. Bir de çınırgatmağa yetişmedik. Uy, şeyle mi? Be. Hovu şeyle Enecan. Yönü biz yetişmetegem iyiller ayak üstünde. Ana, eyyem çınırgatmağa da başka dağıtlara da yetişip öğrenler bar diye. Şeyle var çınırgat yanıdı olayım. Tövrümüzdeki dağıtları göreceğim malondoq. Atacan, sen näme diýip durmaýadyň bir bilýärmi? Vah. Bilýänim yamanna şu dağıtları. Bilmedik bolsam, belki gowy bolardy. Seni yığrenmene hakkım yok benim. Sevmege de yürek kalmadı menne. Sen başka birini söyleyen ekenin. Men vefalı feyvi görecektim seni. Men vefalı feyvi görecektim seni. Giz düşündüm durmuş boyunda. Sekerse salımlar ok ekeni. Vaharman söyledim esret ederle. On cevri cepatı bak ekeni. Ayrılığı bağış etse de akval. Men seni unutup bilmen hiç kaçan. Onu çok bolsam da bilyerim hükman. Yatlamalar benim sırlarımı açar. Yatlamalar benim sırlarımı açar. Giz düşündüm durmuş boyunda. Sekerse salımlar ok ekeni. Vaharman söyledim esret ederle. On cevri cepatı bak ekeni. Alani. Al Muhammed senin mi? Muhammed diýene. Ýalňyş ismasam düýün alsam sen traktoryny köýle galady göräýdmi etden? A görünmüşsün hemde. Sana näme? Ay hiç ýöne üstü ýüklü bolansaň tirkeňir boşa daýmal keninde. O men paýta harmanyny 2 edek gark geldim. Sen tirkeň ýerinden hem gymyrlamandyr. Gymyrlamadım. Ondan bir atacağına zefer yetirirtip Wadalaşdyk. Ýöne özüňiz gödeňizde getirip görüň. Biz atacağını däl, öz-özümizi zefer ýetirýär. Näde? Pikir et görüň. Zähmet hakkymyzy işimize görä töleýärler. Eýsem näme? Ana gördüňmi? Geçen ay men
Enecan toparnak batırdanıp aza aylı kalır. Musmut diýmede Mustafa diýsene ho. Mundan öter Mustafa näme etjek? Seni nokka dem. Oy! Otursaňyz la o. Derru gazyl gören öküde dönüp barýaňyz la. Gazyly. Köýne galady Muhammed gören olaýmady. Onsum, şoň ziýarata barmadyk belli. Hawa köýne gala bardım. Eýway. Ýöne ziýarata baramok. Näme diýjek bolýar? Ay! Sen doğrudanım köýne gala gazyl gözlemäge bardym. Şeýlemişemle. Saga näme? Maňa hiç ýönedir gazyl gözlemeli ýeriň ýalňyşypdyň. Sen näme gazylyň? Nerdedigini bilýärmi? Hawa men bilýände. Sen? Hawa men. Paýtaçylyň içi gazylan noli. O gazyllary özüňden etiýetdi. Senem şonu niýjek bolýarmy? Ýok, go. Men oğulcumdan eşitdim. O Atacanyň enesi biýbene bar. Oň sandygynyň içinde gymmat bahaly mirasdan dolly ya. Oğulcuň onu toslap tapýan bolaýmasyn o? Ýok, go. Olan biýbeneň ýuly sadapdan eşitipdir. Şey diýsene. Oğlanlar, baş gelýär. Turduk. Ayo geleceğim. He, näme? Hani gep tapıp oturda. Ballıcan, sen maňa gep okan şol ogurdan köp okandyr öýseňe, gaty ýanyňyz şan keýjegim. Bolýala gelece. Düýme dügüm. Ýöne biremşi akça paýtalyň içinde göwnümde çaýallydyk da. Salam başlyk ağa. Salam. Urgunmusyňyz? Urgunmusyňyz? Arma ory. Bar bolum. Bolýala gelece. İnternetten tapan ýerdiň gutly bolsun balyjan. İnternetten tapan ýerdiň gutly bolsun balyjan. Şapırtmaly çopan ýerdiň atly bolsun balyjan. Şapırtmaly çopan ýerdiň atly bolsun balyjan. Göňünciň yetmedikden bolaýamy gelneje. Gyz wagtyny birem ýada salaýaly gelneje. Gyz wagtyny birem ýada salaýaly gelneje. Toba, bu gyzyň diýänini. Ağaň jany internetten başga ýerden tapmadım. Ağaň jany internetten başga ýerden tapmadım. Ýeke tuğdyň aşagyna giýje gündüz gatnadım. Ýeke tuğdyň aşagyna giýje gündüz gatnadım. Ýeke tuğdyň bir wagtlar galy indi modadan. Ýaşlar söýgüsini tapýar kompýuter adadan. Ýaşlar söýgüsini tapýar kompýuter adadan. Şolaýsana. İnternetde her aşygyň mawşugyň öz saýdy bar. Özleriniň gizlin kody parolu var, ylty var. Özleriniň gizlin kody parolu var, ylty var. Toba. Bir de adamymyz bilen kotlaşmam görmedik. Alyo diýdi, bolýa diýdim, yamanlyga görmedik. Alyo diýdi, bolýa diýdim, yamanlygam görmedik. Şonuň üçin jorajanlar içiňe ot bolmasyn. Haýdy ýerden gelse gelsin, söýgüýmez ýat bolmasyn. Haýdy ýerden gelse gelsin, söýgüýmez ýat bolmasyn. Haýdy ýerden gelse gelsin, söýgüýmez ýat bolmasyn. Hay bereketli agýlar. Hasynyň bereketini gülkü bilen arttyra görýäňler. Bulan beýdip aýdym paýtyşlara boş zamany wagtyny doljaga beýýär. Şeýle bolsunma, şeýle bolsun gyýlar. Tügeleme. Salam. Salam, goňmy? An hamil nama. Taýarmy? Hawa. Sag ol. Mara, salam. Armada. Vay enecan, bu ne boş?
Gelläge nire açıp barýan? Waq oturjoklogy. İş taşlaq gaýtdyma. Didarın ýanyna geldim, mailnamamy getirdim. He, bäsle şu üçünmi? Vay, ağacı oturaýanda da goçolan bir götürkü däýes ýok agy. Seňe ýol başy verilenlerliň bar eken. Görmäge zar bolaydyk. Beýle göresiň gelýän bolsa, daş ýerde ele özüň baray. Vay enejan, bu zatlar goýup gidip bolýam näme? Bilýän özüň. He, görle bu jaşy. Siziň işiňde işmişin, biziň kem hiçmişin. Hasapçydyň bildiripçik durda. Hakyny gidirjek gumany ýokdurla bularyň. Ýalňyşsaňyzam diňe öz hasaňyza ýalňyş ýaňydasyň. Vay borla, diýmedigimiz. Çoramyz ýol başy verilini dip öz ýanymyzdan begeninem bolýar. Borda öňkü jora. Bar, gowaçalaňy biri göteräýmek ýetişe wuri. Daýhanlaňam ýoluňa garatjy götürenler. Bolýa jorajan. Başka bir gün arkaýyn geler. Vay bolýagy gelgin ýöne. Agay venejan. Ulan ýok bolsa da hana atajan ýerli. Diýdim motordy. Elinjek düşürdir. Bolýagy. Şontydan ulogytçylygy ýok. Hoş. Hoş. Topor ýoly başlaýyp bellediler. Bağışla gonşa. Enecan dursana. Enecan. Kadın yeri tanım salla bağıma, sen meni ne güne doğuş ettin dünya. Gözümeni buldum bir hicran dağına, bir güne gözlürümü yaş ettin dünya. Gözümeni buldum bir hicran dağına, bir güne gözlürümü yaş ettin dünya.
Sen edir ova barýarsyňa? Owa ha, näme boldy? Vay, hiç de adam bolany, towa ýöne menem ova çykdym da. Ha. O tarapdan gelle onu apşkadan bilmersin ha. Şolom işin düştü artı bolay ýagy. Epişgeden minmersin ha diýen bolup. Näme mi? Aycan. Keypine bir. Näme? Bir iyiden agaytmağın diýen bugün işleň okmy diýjek bolýarmy? Ay ýok, bugün ruhsadanlym. Ha, o ne? Toýa gidýär. Toyo. Daşere gitmedin. Tejene. Onu ýer bilen gitmek hukman mı näme? Gün örtenden soňra ruhsat alınmasaň bolard da. Bak, öýdäkilerden galmaýyn diýdim-de. Ağamyň kulagy bilen gidýär. Soň men ýeködüm näme? Ay gitmen näme tejen daşyramay. Vay, daşa döwürsin. Taňa näme? Haçan ruhsat alanymda, haçan gidenimde, kime daktyran işin var etdim. Olaydı mı aile? Ay, yokla. Doğru da. Bolgutu soru verip oturdun eşçenim şodur da bolma. Bağışla. Vay, dur, canım, dur. Benim tek toy görüntüm ya. Ne var yoluma ferende var ya. İyidinle kaçana ýaňydan soň? Bilmedim. Näme? Men barıp alyp gaýtsam gelişiksiz bolar. O näme diýdin? Gece tötänden maran ýaly bolup. Toýa barsam bolmaýar. Näme Aycan? Barayman. Vay, şol awtobusyň bilenmi? Avtobusly bar diýsen, avtobusly barar. Sen bar diýsen öle. Näme bar diýsen barar. Näme? Uçar barýam şonawa. Ay canım, ayağımır yerden öpme. Son konup bilmen, közenip görme. Üzcan ayağımı yerden. Sen bar diýsen öle. Ananın ok mu? Ananyan, canım. Yangsıda oradan ilan avtobusundan uçar yasaptın sen. Ondan sana ananlar var mı? Aycan. Ha? Wi, yönü bilip koyun. Sen tötänden baran bolgun. Gelejem ýajygym bilen barar. Baranyň bir ýagdaýyny tapyp, öňräjiginden duýdurawer. Bolýa Aycan. Näçelere da gaýdarsyňyz? Näme? Başga işin barmy? Ýok. Ya başga alyp gaýtmaly. Ýok. Ya barmaly toýuň da. Ýok, Aycan, men mara näçelere da barsam boljon bileýin ýa-na birden ýer baryp sizi gysdamaýyn ýa-na. Şondan soraýanlay. Şoň üçin soraýan. Ay. Dokuzlara da barsaň bolar. Bizem 10 ýerlerden giýjägi alman barar. Yaşa!
tutole tiz toycana Bizim illem kalmalı ho tutole tiz toycana Aile aile ayoğlan Hovluk bağı koyulan Zehretliğin sen bilen Tuturuz biz toyulan Zehretliğin sen bilen Tuturuz biz toyulan نادت من أهلي ولم ساحت فلان بنو يرخد خادر جيتالي صورم قالمدي منن يرخد خادر جيتالي هو صورم قالمدي منن Togo koy oğlan Ayıp olur ayoğlan Toysayın tutulmursa Hükman olur toy oğlan Toysayın tutulmursa Hükman olur toy oğlan Her sözün derman Yüreğimi yakıp gidin Oduna kurban Adına kurban Her sözün derman Yüreğimi Yerov yarlış. Yadan watın, gıylardağı çay pay bergenlerlere. Marallağı mı? Hovo. Ay barsan olur çaya beyledi dursun Naharem merceklerle olin Ay menaken baramağımlay O ne beyle? Barmalla kevattağı. Ay değerler ay Değerli olmaz on yarlış. Yo baryan He. Yeni kavak çıktar ay Müdürümüz kanturu hasava diveren ne var yan Bolmasa baramağım Ana ine münin bol ya. Barmalı. O yatqıylar değerli olur. Ay ola Nime yarlış? Sen ol aşağıgan qıydı. Ene cana tanıyan şile mi? Mü? Hava tanıyan O vamlın iyidi vardı men tanıman mı? Ay seni maya tazanzan Kayarmışlar yal vurumları maydık göveriyan ay Şeytme ho Sen men maskar ediyen Yer bol ya inna aytman. Yönü sen bana bardağı dayt. Sen ol ene canım bilen guruluşyan may? Ve hava urlaşyan Onu nime? Gidinrek zatlar barda guruluş bilyen mi? O ne hili? Nime? Inni barda sorman bolsa şunu oňoror mu? Näme çökölýän ay sen onu? Ay näme demde taňa näme? Sen sorap bilermiň ya bilmermiň şonu soraýan senden. Bilerin ne walin? Ýöne senem näme çökölýän aýtda ho? Ay ýazdyş. Sen meň soragyma jogap bersene. Sorap bilermiň? Hawa ho bilerin. Onu sen häzir barda ene janyň ertir toýa gitýänini gitmeýäni bilip ber. Bolýarmy? Näme çökölýän ay? Atazan, senem gowa adam däle ya. Yer bolýar. Sen o hiç da soramasana. Men häzir özüm bir zat edip bilerin. Sen gowy häzir barda ene jan şu taýdan çaltyrak çykyrýalet. Şonu bir oňorarmy? Näme oňorman? Hawa oňoraryn. Aýtmadykdan bolýan ay ha? Näme şol adamlar şolatlar bilmeýän redýäkmi ha? Yer bolýar ýatgan. Sen gowy men diýenimden bol. Aýsym köp bilsen, esasy işlerime ýetişmersiň ha. Ay, işiň dagy ýetigasen. Yer bolýar. Derew çykyrýalet aýda. Bolar, bolar. Bor ýazdy, sag bol. Gül yakan täzallyň bagay? Oğay täzalym. Ýanmyda bazardan aldım. Maňa aýtman çıky däýýärmi? Senem aljak bolsaň indik sapar biljek däýer. Seret? Vay. Owadan mı? Howa owadan. Gaşlarynyň rengi owadan eken. Howa erti bazara gidip maňa da etir şolar ýaljagyny alaly. Ho! Aýylar armanda. Bar bolýarly. Gelek kawakçyk denem şeýdip biziň ýanymyza da. Wah, Maral, sen giň ýeriň gurrüňne edýän.
Ýaly görgüliň ikimiz ýalynyň ýanyna gelmäge ille yemin näme? Bolýgus dogurmy? Ýöne näme? Şeýdi paýda bermesen durjak da barda. Ana şu günleri akna tırtırın tekrar yarılıptır. Suga bökçök ýaly bolup daşyndan aýlanıp ber traktorynyň. Özü bilen neň bolsaňa goloýundan marmarlarla welin. Ýene iş durjakda. Ana täher dalymy içinde uğurturup koýberdim. Elinden gelýän işi etmänem bolanokda. Wah, maňlaýymyzdan sen nöräýtsiň-de ýadyhan. Gürleseňem bar iş özler ekenden bolýaly. Ay, özüňiz bilýäňiz. Tanaýaňyz da siz meni. Näçe kyn işem bolsa, ýa-da diýmeni bilemo. Ýogum diýip bilemo. Ana, şonymy derber. Uzak gün ulan guralını tutup, hamana kala kaldırıp gelen ýalyrlar. Hak çoklaşıp, yani siz alıp görölüň. Biriňi de şobur ýazanladyňyzy, telim sapar gaýtalap, kağız baryn zaýla oturdyňyz. A beýle kiňiz bolsa, telim adamyň ýolbaşçysydyr diýeňiz. Haçan görseň şu ýerde. Ana, daşarda da bir aýlanıp ber. Agyrda iş wadyr öýdenok. Ay ýalyhan, bizem bir zat edip çörek ýemeli. Ana gördüňizmi? Siziň baryňyz şoňa diýerýär-de. Iýmeli, dogry. Ýene çöregi özümiz ýaly azany biýmeli. Azab edip biýmeli. Öz göwnüňe çaýlap biýmeli. Ýaly, sene bizi oňaraýdyň. Wah, özümize garsa ha. Sizi başka çarag edip oňarjakla welin wara. He, näçekdiň ýaly? Seňe aňryň tutak duran ýaly bizden ýaňa. Aýtkany? Näder öýdýäňiz? Beýdip mut yerden aýlyk berip oturman, ikiňizem hol ekrançylyk meýdanyndan çykarjak. Mene öňüm ekrançylykda welin, bu yerlere gelmesiz bolsa gelmernim. Maral bu yerden kovsaň bu hasap kesip kim etsin? Oňa da özüň yetişecekmi? Gerek bolsa yetişernem. Ay, onsuzam baham ikiňizden biriňiz bärden dolýaňyz lay. Uy, ana sana gerek bolsa, gaýw, o näme diýdiň? O näme wuşdy? Kim bizi bärden wuşt etjekmişin? Ay, onu soň biler ýörersiňiz da. Wagty gelende. Vay, hani mıttırlap oturmada dogryňdan gel. Haýsymy nire aýtýasmyş biziň, he? Aýtjak däl. Siziň bilmeli ladyňyz däl ol. Ýalbarmam oturmam. Barbyr aýtmaýan. Borla ýazly. Aýtmasaň aýtma. Bide saňa daýanyp, dağdan arkamız var diýip arkaýny işlärmi bolup ýör. Senim ay näme? Gitmeli bolsa gidäýärs. Han sen aýt, ertir, goňşowa agaň toýuna gitýänmi? Şonu aýt. Hawa, şola aýtýa şo toýa. Özüm kimiz bilerikkä. Şonda näme? Şonnamy? Şakır şükürüm toy bolýar. Boldy. Uy, sen amun oňaraýdyň ýazlys. Kimmişin gyýda men joram şakır şükür edip duluna geçirjek ýigit. Kim moraýdýan? Atajan orada. Özüm hana. Vay. Vay. Hani? Haydan yıllar bol hatılı yığnalim, ezber sayılantın ezber içinde. Bekleşik işlerin asla armalim, beklek metermanır emler içinde. Dincal tanıdı armanı diye tirin, gerek bolsa kuş tüydünü getirin. Buyurun kıyılar üflenişin bitirin, pervane ben gözel güller içinde. Zora canım kalmacak bol seni izle, on hıyali firan edyenlerdi ve. Menin göğün kuşum yığım çığıyla, şanına hen çalyan peller içinde. Öňe yaşlar öňe yol aşır yören, bolut atın tekin batıp ud yörer. Ağ altından akar manre dağ görer, Hazır bol bolanna peller içinde. Tarih gel
gelecek üçün ruşen kitaptır. Ol tarihi qoramaklık sevaptır. Bal aralam zahmetime cevaptır. Şeyle durmuş yoktur ballar içine. Dillerimiz hayrat dilleri içinde, illerimiz illeri içinde. Yerkana mürkana mirdi mirdana, illerimiz vardır illeri içinde. Hormatly oğuldaşlar. Bir de täze oğullar kurup berýän. Täze oğulumyzyň güllä ösmek üçin öz tagallasyny gaýgyrmaýan hormatly prezidentimize sag bolsun aýdýas. Goý onuň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Her bir tutumly işleri rowaşdyra beslen. Edermen babaday hallar. Biz bugünkü gün iki topormyzyň ihlas edip, ak yürekden zähmet çekip, watan harmanyny beýgeltmekde öz münasip goşanlyklaryny belläp geçmelidir. Inni ýarşyň şertine görä ýeňijini iglan etmeň wagty gelip ýetdi. Ine şu kıbäteşikde ine jan gyzyň topary öňdeligi eýelemegi başardy. Ine şu münasibetli owa geňeşliginiň adyndan goýulan uly bayragy ine jan gyzymyda gowşurmagy ruha dedim. Hormatly paýtaçylar, edip ýaşlar, iki toparyň biriniň ýeňiş gadanyny bilen, beýlik toparyň ýeňilişe sedewar boldygy diýiligi däldir. Esasy ýeňiş watan harmanyny ýeterlik derejede paýta tapşyrdyk. Watan bizden şuny, arasynda pek zähmet isleýär. Şoň üçin hem toparlamyzyň ikisini hem şeýle ajaýyp üstünlikler bilen tüýüs ýüregimizden gutlaýas. Inni bolsa ikinji toparyň ýolbaşçysy Atajany bayraklaryny gowşurmaga ruhsat edin. Tawul. Inni bolsa, owadoşlarymyň istek boýunça kärenesiler toporunyň ýolbaşçysy Zehirli Aydym Çymal Atajanowyň ýerine ýetirmeginde Aydym diňläli. Yine de sen hakta edýärin pikir, gecelerine oya batıp daňaçan. Owadan kamatyň ay kimin görkün, ýekece pursat hem giden ok gözden. Yine de sen hakta edýärin pikir, sensiz ýaşap bilmejegmi bagyşla. Sen dünýäň üýtköşük, sen dünýäň näzik, ötkünämi öýken bilen hoşlaşda.
Anan asla mümkün değil. Enecan. Näme baştan ayak gözüň açylmadyla? Men aýdymyň üstü bilen senden ötünç soradym. Yaxşam riş etdiň ha. Mene sana yaranyp bilmedim. Ya. Sen halaşan ýigdiň mami? Daşa döwürsün. Sen näme diýip dursun? Enecan, şu gurrunlar meňem edesim gelip baranok. Asla. Sen durmuşyňa goşulmaga hakymam ýokdur. Oňa da aklym çatman duranok. Ýöne. Ýöne men sen gowurýan. Gaty görseňem, şuň men şunu aýtmaly. Men senden jogaba garaşýan. Nämeň jogabyny? Söýgümiň jogabyna. Oňa da haçan jogap berseň bere. Men näçe garaşmaly bolsa garaşam. Berde jogabyny. Temi seher howasy, milhimdir şirin jana. Kuşluň täsin owazy. Min der süýgü disana. Göwnüm kevelek din, çyksam diýer seýrana. Başa çekip ışk meyin. Min der baryan perwana. Bir ejejik gül bolup, açylsam hana. Daşymda bilbil bolup, saýrasam gana. Ay oglan, sen dälimi? Men bir aşyk diwana. Bu jadyly elemi? Goýarys biz haýrana. Belki bu boş hyýallar, siňip gider dumana. Pek süýgümiz aýanlar, galyp ýörmen gumana. Sevgimiz nussobalar, bu baltyar zamana. Oglanlar, siz şu ağırlığı götürüp bilersiňizmi? Atajan. Biz köpden bäri olar ýaly ýükü ýüregimizde göterýär. O näme ağır ýükü? Sen bizi bağışla Atajan. Düşünmedim. Hawa. Biz seňem bütün toparmyzyň öňünde günäkä. Biz bağışlap bolmasak ýalňyşlyk goýberdik. Başarsan bizi bağışla. Ay, oglanlar, mene hiç zady düşünýän nälerin? O näme günäsi? Men näme bağışlamaly? Yo, men tarafdan işe ýönelik birleşik ýokmuşam. Şonuň bolşan ýerle men näde ýaşaýan? Bağışlayan. Ýöne, siziň her biriňiz men bilen aýra tyynykda güýç tynaşman bolarsyňyz. Razymy? Razy. Ýörüň. Oglanlar, güýç tynaşýar. Hani görelim. Begli, emin bolup bersene. Hani berkirak tut. Aha. Elmurat tutdun mu? Atajan tuttun mu? Atajan, Elmurat.
Başla. Atacan, dağıtar. Başla. Hayır. An senin görev Muhammed. An gayret. Atacan, Muhammed, başla. Oğlanlar, bizim güýç toplamamız gerek. Biz yaşlara kahraman arkadağımız ulu ınan bilir yara. Tağdın bedenini belin ruhlu halal tekmet çektik. Biz ulu yeňişler kazanarız. Şoň üçin biz ilmi dama türgünleşigi dowam etmeli. Doğru aýtdy. Beýdiňiz o biwene. Oğlum, men on diňe Atajan öýlenen güni şoňa tapşyrjak. Galanyny goý oň özü çözsün. Diýmek Atajany ýüreğime galýady. Şey deýseňiz, men garrynam begenlererdiňiz. Han onu men Atajan bilen bir gurleşik görýin. Gurleş oğlum, gurleş. Kakasy, ejeti bilenem maslahatlaş. Şey dipçik, iýillep, günlep, hayır işi jek tutsaňyz, sogap kazanarsyňyz. Bolýanmy biwene. Men bu işden uğurna çykaýyn. Şehit oğlum, şehit. Allah kuvat bersin. Hak Tagala işini rovac ettin. Boranna, sag oturun. Yol bolsun sakağa. Bol bolsun. Hani bir mudeyi hasen açacağız. Mudeyi açayım goli. Golün ne mi sakağa? Sen kömeğin gerek boljak baş. Elimden gelen kömeği kaygırman neydi mi? Hani gelmin kalanım yolla maslahatlaşarız. Gel. Haydi otur sakağa. Aysın başlık. Müdeyimize yetmeyen zat taptım. Yer bakali. Biwenede Keymir kör zamanından galan kadim miras var eken. Oho. Käderge sende var eken. Oho. Biwenen aňyrsynda ata babalarından biri Keymir serdaryň nökeri bolupdyr. O miras şondan galan bolmaly. Ha. Inni senem şu mirasy muzeyde goýaýsam diýäňmi? Şeýlemi? Wagtama ýetesin ämma. Gönü biwene mirasyny Atajana berjek. Neberemizden ady goýulanlaryň birine berilmeli miras ýaul. A bu ýerde men näme kömek edip biler? Wah, gepem şonu da. Miras diňe Atajan öýlenen gün gowşuryljak. Şoň üçin Atajan şaltyrak öýürmän uguruna çykmaly. Atajanı verir ýaly menne gyýdy ýok. Wah, Atajan öýlenmäge razy bolsa gyýy tapylarlar. Ana, aşdyda bar şoň galygy. Bilece baryp töwella etsek işimiz uguruna bolmazmy ka? Hey sakağa. Hey sen uguruna çykarsyň da bitmeýän galjak iş bolarmy? Tür Atajanlara. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm esselam yiğitler.
Salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Hoş gördük. Salamu aleyküm baş. Salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Atazan, bu gülleri o kadarlık şinektim ya bir yerine vermek için. Elbette niyetler ekendir. Bizim atacağımız miymakta diş etmeler değil. Doğru aydiyan gerek, ha? Men bir neme kıstanmaz. Şehirlik işim var ya şunu. Şoň üçin mene göndäjek. Hudaýa şükür planı da dol. Hemme zat gülýärdi. Innem şu atacağını öýräýdik diýer. Be, ağzından huda estin. Yalanamasa çınmasın da herle. Biz son çın etme üçün geldik. Ay bir de var aşıma yalvara dilimiz sıyrıldı. Bize kulak asan okby. Belki size kulak asan. Atacağın kulak asmadı ya yigit değil ha. Doğru aydiyan gerek. Deydim amin. Atacağın, sen dine özün hakta değil, ecen kakan, enen hakta oylun. Olan bar arzuğu sen öylüşikli olanın görmek. Perişte yalenin arzuğunu puç edetin geliyen nedir ha? Atacağın, değerlen doğru gep. Halis yanın mami. Ay. İnezan mı? Ay. Utanıp durma oğlum. Beyade yağda adam yok. Onun sen razı da. Razı. Yine bir başka gep. Men häzir bir şäherlik işim diýip geleýin. Ondan şu aşyr agalara kudaçylygy bilece gidaýar. Ay şura bolaydy. Yol gidip ecesinden begen diýeli. Ana. Sula bolaydı. Yaşayış asuda durmuş gırkana Gara gözü gözüllükten gansana Göktü kanat yayıp uçup erkana Bağıtım bolup giň törümü gonsana Bağıtım bolup giň törümü gonsana Şöhle bolup güneşten inyem Geceler nur taşyan ayama dönyem Keremli asmana men verip dünyem Okvalımda yalnız bolup doğsana Hormatly owadoşlar, muzeyin açılış dawarasy bilen bizim owadoşumyz Atajan bilen Enejanyň durmuş toyum gavat geldi. Ähliňizi uluk höwes bilen toya çagyrýar. Mehriban ileşler. Bağışla sen meni bağışla Sen süýügi dünýäňden gezdim kendaşda Ötkünemi öýken bilen hoşlaşda Şun yürekden söýýärligim aňsana Şun yürekden söýýärligim aňsana Şöhle bolup güneşten inyem Geceler nur taşyan ayama dönyem Keremli asmana men verip dünyem Okvalımda yalnız bolup doğsana Günni şöhle bolup güneşten inyem Geceler nur taşyan ayama dönyem Keremli asmana men verip dünyem Okvalımda yalnız bolup doğsana Bebegi sen yatomuz güýüz her gaşam Gowhur gaşy bolup galyň durmuşam Bu ömrü yaşayış berýän gurluşam Naýbaşy eseri gözeli
Enene toprağımın bedeği ova Dırnaların uçanına ses edip Cemalından kanıp bilmen edip Bağta varyan kuvvetlara beth edip Durmuş ummanına yüzeli ova Bağta varyan kuvvetlara beth edip Durmuş ummanına yüzeli